Peygamber yaş toyunu gutlak gelen, şeýlekimine agtyk toy gutlak gelen bilen bir wäşilemedi ba. Diňe bir babadayhan etrabyna däl Türkmenistan döwletiminde belli bilen bir ustad ägirdenbe Türkmenistanyň atgydynyň artisti dikkejan ba şeýlekimine potýşan ba eger mümkin bolsa mehriban wäşilemedi sahnamada şagyryaz ilkilen bir toýmy gutladanlar onuň soňuna toýmanyň da baratyny o sahnalar bilen dowam eder. Hormat bilen başlana. 5 Kat benim gitmedi al olmagy mümkin açla ha. Ey biliyor sen aparatörler. Ha. Sen şey bir yer görkley mesela toydu durun o gaten o. Ey lal bolsana ey. Bolyağım ba. Şu ağan waka wa ken gurlemejek bolgun o. Ağan vaka diýende bir zat ýadyma düşdi ýaga. Hawa. Ağan vaka diýen boli. Aha. Atan vaka atgadan atın vaka ýolgadan ipdirler. Könelemdir. Hawa. Sen men näme etýänni? Näme etýän? Ağam vaka öýgadan ýan. Sen adyňa belet buruş material alymla ýagdy şonu aýtjak bolýan. Men Salanys toýa geldik, salanys. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Toylar gutlu bolsun, toylaşsın. Ana şu gün filanyan hormatlanyan dostlarymyzyň biri Annajan. Ay dostumuz ýaz bergimiz köprek bolansyň. Annajanyň kakady Saragan Peygamber ýaş toy. Hawa ýejendiň Peygamber ýaş toy. Toylar gutlu bolsun, toylar toylaşsın. Elmidama görjeňiz toy bolsun, janyňyz sag bolsun, gül kemraňyz bolsun. Şu ýüzüňizden ýüregiňizden elmidama gülüp dursun. Näme? Pişmede goşulýarmy? Ey biz pişme diýip zadama getirmedik. Pişme toýanma diýämi? Saçan almadyňmy? Yo saçak. Saçak gelmeli o. Şey bilýän saçak gelmeli. Ay bergini bir özel onun saçak geler feray. Balaw sen gutlak gitler berdi bu torduma men görmedikmi? Assalamu alaykum merhan adamlar akşamınız hayırlı olsun. Sarkaga ak oyun toy kutlu olsun Allah'can. Kapyň diýilmi dama toy bolup dursun. O Annajan tügülüme ne bäbek toylar kutlu olsun. Anna diýem dagym bir zat ýadyma düşýär. Hawa. Şu Annajan inim Aha. dostum diýen bolay ýa-da ýaman goloýa getirýän bergen köp bolsa. Inim Hawa. dostum diýsen ara Anna her kim ullu kan adam durýdyrda ýaşaglan al. Ýaşaglan Hawa. diýen o dostum diýen. Gow taraplar kän şeýle dämi? Hawa gow taraplar kän. Tügüleme bize Türkmenlerde ardy edilýär. Aha näme diýip? Ne akbarada bilýändirler. Şoly ýyl bolsa, soğuk çok bolgun, şoly soğuk bolsa ýylatjak bolgun. Hawa. Anajan Türkmenistan tutuşdy. Şeýit ýylatyp soğudyp berýän oğlan şey. Ha. Öýüň soğuk bolsa ýylaty bilýär. Hawa. Ýyly bolsa soğudy bilýär şey. Ey pejem mamun ne? O kantinerde men atwara pek onama ýöz aýbyna oturdy. Bu şeylemi ha beýle. Tügülem anaň adam gerçiligi ömür gowy. Hawa. Alla näme tügüleme. Gowulan. Ýöne şunu diňe öwür sözler aýdyp gidip oturýum. Hawa. Anaň bir erbet tarafamma. Men ona aýtjak ýüzem däl ýeň dedem. Şuň bir erbet tarapy näme di? Näme? Bergini geçýärler, haly söýýän tarapy. Bergin geçip berýärdi. Gow tarapy diýip aýtaw. Erbet o men bergin bermesem ýaty bilem oga. Ay. Ana ardy etdiňmi? Awardy etdim. Uy onu ýene bir aýtjakladym bady. Ýene tügülemi Anajanyň öýü gowulanmadan gowuna bagşylanmady ana. Bagtyar janwa. O ne sadanalamy wa. O onu Akbarat janwa tamadamy. O onuň näme Muhammed janwa. Onuň ne şu şunu aýdaýyn ne bedeg var şu bedeg. Hawa bedeg. Şu bedeg şu var. Hawa. Bedeg Emrajan. Emra hawa. Şu bedeg. Bedeg şunu bedeg. Bedeg ady ne bilýärdi? Näme? TikTok bedeg. Studio TikTok bedeg studio di. Şu Hawa. Eger kime gerek bolsa, jaňa diýäňiz. Hawa saňa. TikTok bedeg studiom kaşy diýäň ol bedegler göni. Ha, göni şunu. Ay gurrun ýok özüm ýok. Gatra gaharyň sen özüm kimraňam erbet ýeti bar o. Ha, näme? Öýüň bedet ýana. Hawa. Bedegin sana berk gaýtdy. Ne bileyim çeýtýär şol. Ey ana. Ana. Munum geçip berýän ma. Munum geçipmi? Ýene şeýtýär şu. Şeýtýär. Ýene nesýe? Şeýtýär şu. Ay bolýar. Şeýtýär diýene. Ay şeýdi berse bolar da ýoş. Onu şu tügüleme kameraçylarym mı atar? Ha. Ýene näde beni aýtjak gel. Näme hawa? Şeýlik. Öý men näme etýänni? Näme etýän? Toy etmeli bolýana. Hawa. Birinji näme sorýanny sene? Näme sorýan? Toy ýerde kamera barmy diýe.
Kamera var mı? O bağım kamera basıyorum ketyalar diyerik. Hava. Bolmi sakalam sıyırsak olamok, tuvadı düşecek olamok. Ha. Eşigimim salacamok, eşekten düşük kaydı veriyen. Sotursun ha. Neyli olay o kadar et çıkarıyorlar o. O kadar edip. O dilin çalıştırsan düzelt gelir. Ay ne ettin ay? Ey bir yalta yollarım horlap çıkarırlar mı? Şoň çynym bara, men aýtjak bolýandadım, seziň byrlyk guturmak aýdaýyn. Ayt. Anajanyň şuň kutoyna çaragaň, şuň kutoyna hyzmat edýän oglanyň ähli janlar sag boldun. Ömürleri zok oldu. Etrafımızda, vilayetimizde toylumyzy bele toyu megretýän oglanyňyz. Anajanyň syýly hormatyny saklap gelen oglanyňyz amjany sag boldun. Ey ne 5 manat tölediler mi ayollar sana? Yok lay düýün akşam toyum etdim, hem etdim, maňa da hyzmat etdim. Uy ha düýün akşam senin toyun hemmedi bady ýagmy. Şu anajanyň toyuna gelen märekäň ähilsesiniň ýüzlerim, yüreklerim, yigitlerimiň jüwsi, den annamyň suň kızım, ilmi dama gülüp dursun. Hurra! Ana. Hey tuvalime. Hey neme dikizan. Inin bir zat koştun mu ya goňumy mi? Hawa ýerden sygyrym sıra koşdum agam. Yok. Men sygyryn soram oko, şu seziň bir zat koştun mu ya goňumy diýen. Yok, şuma sen gutladın dämi? Oňa men gutladım. Näme diýdin? Men ýüzüňizem, ýüregiňizem gülüp dursun diýdim. Menim ýüzüňizem, ýüregiňizem, çygyňizem gülüp dursun diýdim. Hey dikkim. Jübileme gülýärmi? Yürek näme gülýärmi? Yürek bilen soň adam ýüzü gülýärdi. Jow gülen soň ýeti gülýärdi. Ay ne ettin? Jübüne edip gülýär. Yürek näme gülýär? Yürek diýilen ýylgyrya. Şondan soň adam ýüzü gülýär. Ay ne ettin ay? Aw ýöne jübüne edip gülýär. Ejüge gatdy gülýär ay potgyş. Sesli ya sessiz mi? Sesem ma isem ma emmat taşon. Ay ne ettin? Hanan ne estik görelle? Nämäni? Yankşysy bir gülküdüri. Ay bolýar şuňa köpçülik ýokman. Näle çagada kanam öder. Ay bolýar dilegelli bilegelli eştäýelli. Çagır hemmem eştäýin gerek çübüň gülküdüri. Çügün gülkü desťäňmi? Eşteli. Çügü. Kide. Şok gülküsini. Eşit görerek. Eşteli. Şuňa sal 5 manat koýdurum bilmerdiň şu çügüni. 5 manat. Bol gülçük gutdaýyn ne çügü şumat. Yo dur. Ay yo gerek. Oňa 5 manat alangdan soň gülýärmi çügü? Gülay melekeninde. Yo gerek gellay. Bolmana sen karnına açkal gülkü ýatyň otşýamy. O anna garaýadan nahar bermeden şuta kelip gürlemedin. Karnın doýuryň ondan soň burýa. Açık diýen adam dolanýar soň gülýär. Ha, oňam dollugy doýdugy diýenmi? Hawa. Ey dikkim şu gülkü barada satirikliň, artistliň aýtýan bir söz bar, bilýärmi şonu? Näme diýerler? Ýylgyran ýyly ýygyrt düşmezmiş diýär. Adam çyn ýüregi bilen ýylgyrsa, şoň ýüzünde ýygyrt bolanok diýär. Ay ne ettin ay? Awa, O ağam öýde käbey diýen. näme diýär? Ölür ýala kol pul ertip ýylgyraýy dogon senem diýdim. Hawa. Ýylgyrsam ýüzüme ýygyrt düşýär diýär ola. Ay ne ettin ay? Ay ýöne dikkim mena şu gurruna anan ýany dikkim. Ha. Men misaly ba, ýyllardan alyp gözüm ýörem oktary. Men misaly özümden alaýanna. Elmide ama gülpýän ýüzüne ýalpylap çykdylar. Ey tüweleme hakykay. Ýüzüň wara goýup ýalçalan ýanyp duray. Şo ýylgyrýandan bolýamka. Hawa, çyn ýylokdan ýylgyrýarymdan bolýar. Fatih kaka. He. Menem etsin ýürekden ýylgyrýan bolýan. Meňe ýüzüme gaýnaw suw tepilen ýaly. Yo, dikkim sen ýüregiň bärräginden ýylgyrýasyň lay. Näme o ýüregiň bär saňyrtyp, näme ýüregiň mellek ýerde aýlanp ýörün röýtýänmi? Şuň ýaljak ýürek ştaýda dursun önem ýylgyran şeýle gerek. Yo, ana şeýle diýäji. Çıppakay çyn ýürek däller lay dikkim. Näme o çıppakay çyn ýürek dedi tikkin dip. Näme men karburatordan kenjekdir diýjek bolýanmy? Yo, onuň Çyn diýip. ýürek şi. Yo, bir çuňur çyn ýürek diýen bir Yo, zat. Fatih kaka. Aw. Sen o ýüzüňde ýygyrt ýoklugyny näme bilen okmy? Ya bilemem näme de. Sen özüňe meli seretip gör. He, daýawçylar mı? Hawa. Bar ýalpylap dur. Hawa baryň ýüzler ýalpylap duray. Maňa meli seret. Ýuwulyp terlen zorap ýaly ýygyrt. Hakykay. Näme saňa meli ser ýürekden gülse maňa meli sen dawandan gülýän röýtýänmi? Şolary ýürekden gülýändir. Olon gowa Fatih kaka. O sen ýüzüňde ýygyrt ýoklugy nämeden nisene? Hawa nämeden? Ol karnyňdan agam. Ey, karnyňda näme dahyly bar ey? Ewa şonda gel bilen o. Ya bilemem näme dahyly bar? Ine baran töňde ýylan dadyň ýeň gerek. Hawa ýyly. Iyyan. Hawa ýyly. Karnyň götürün ok. Hawa. Kuşuň dermelek sallan petirerek. Hawa. Şu ýüzüňde kamyň çektirip durýar daraw. Ay nätin ay. Yine biraz naharidan ağdın bunu gözüne mi bilen batık kalya gitti. Ha, mın yetenek taşı ha mın. Ay edil beýle däldir lay senem. Şeyle ağamzan. O vara. Kim kan wallu uleden olay mari. Öyle mi? Meňe bir zapra kamu torpar yare. Ay hawa sesin Ne gyrjak var bolýar. pratana gedek nowatin dereli. Deme sesin gaýnak suwda atgaş edelim mi? Sesin gyrjak bolýar ay. İkisi mırılacak bolýada. Hawa. Şu meleňe maýdan tuştaýda kırlardy. Ne seret? Näme ol? Bala. Ana. Dangya. Ana ip boldy. Men şu kıyıngıştanlarına bir daha de begenýän. Hawa näme? Men bilimiňçe şoňa begenýän. Hawa, Bilimiňçe olandan men kin bilmeden ýalar potgyşyň bili ýokyn bolandan kellesine dan ýalar. Ey. Yo tegipdi ýana, tegipdi ýana. Kutlu boldun iniňcan. Gayret Hawa, et tölüme. yetenek. Näme sekek?
Yo, şu nem için yetenek kadın öyleyeni biliyor musun? Köp toyları var yaradayla şu. Çünkü yalgayın açtan yer bildi. Bulan yetenek yok yetenek diye bir şey iki tane tepletip tandıracak oluyor da. Kepik dümmekleri köpere alacak da. Aynı değil mi? Sırkayın azık tügüleme tordu da sırkayın azık. Ahmet geliyor bula maskerede uğradaydı yani. Akmuratcan. Gel ananı tenim tügülemeni Akmuratcanım tügüleme billi oğlunun biri. Bula dünyanın körçek oğlunu bilinin yağını adırtıp gelip durayırız. Tot düşün bilini ayırtar saray. Janına sağ olsun. Bir yer şarp yas körpeler var dogonlar. O yer şarpari. Tugulama. Tekki bilen. Potdiş 13. aylığından yal bolandırın. Toyma dogam ediyas. Tugulama gelýän mehmanlar eýri oturanok. Hemme adamlaryň ýüzlerine şadlyk, şuhun ellerine soğuk, dillerine ýakşy netler. Toy ýerleriniň bugun gogundary maşyk, şon ýaly gapylary maşyk. Taşak başyna oturan mehmanlar, dogonlar, dostlar, şon ýaly işleýän maşyk bolsun diýip aýdýar. Şunu güne şara gamadan, akşugul daýdymadan, peýgamber ýaş toyuny gutlak gelen akşugul daýdymadan dogon gatnaşlar ba. Gödel paýtagtymyzdan gelen dogonlar jigler. Qymmat bakal sowgatlar bilen ýakşy netler bilen fiş artyklar bilen şunky toýmadan şaýat bol gatnaşýarlar. Eger mümkin bolsa, biz şunu ýa bir goň şugun aýymsalar ýerine ýeterse, biz begenlerde goňordyk diýerler. Hormat bilen gödel paýtagtymyzdan gelenler, tezenden gelenler hemme dogonlar jigler da ýegenler tanys meýdan şamada tandaşagyr ýaz. Muhammesan şeýleki bilen Bagtyar Jumaýew. O şugun aýymsalar bilen toýma dogam edýär. Men seni anjadyp gülmerin ese, yelgarsana, yelgarşyňa döýrügen. Şytylsam näderin bilmerin ese, yelgarsana, yelgarşyňa döýrügen. Gamabatmy ogluň bolsa udakda, arym başyň sypala elim udakda, mekrin halas eder meni udakdan, yelgarsana, käbäm, yelgarşyňa döýrügen. Maňa yetmeýänler tämi hoga däl, ya aýratyn tapylgasyz doga däl, ak pataň almasam işimir waş däl, yelgarsana, käbäm, yelgarşyňa döýrügen. Mehriban enelemer oýulama jyglama diýmedäme ýerarkasyn sadan alma sadlen, başymal, Batyarjan. Aýdym bilen aşylasal.